Musned sahabada gelýär. Ibn Mesud radıyallahu anhu Peygamber Hudaý sallam geljek ýagdaýlardan aýdypdyr. Seyeli umurukum, seyeli umurakum ba'di. Inalekem menden soňra menä giderin dünýeden, menden soňra siziň din umuryňyz, dünýä umuryňyz bir adamlara tabşyrylar. Bir adamlar siziň araňyzda başlyk boljak, näme etjek? Ýutfiune sunne diýip diýýär. Sünneti söndürerler. Sünnetleri aradan aýrarlar, pygamberiň sünnetlerini aýryp, we ýa'malune bil bid'a diýipdir. Bid'at ederler diýipdir. Menden soňra bir başlyklar size dörär. Din ugrunda, dünýäň ugrunda. Ki ýutfiune sunne, sünneti öldürerler, sünneti söndürerler, şerigat Kuranyň aýdan zadyny, pygamberiň getiren tertibini aýryp, we ýa'malune bil bid'a, aý näme ba diýip bidgatlar dörederler diýipdir. We ýuahhirune salat an mawaqitiha. Namazy gije okaýarlar diýipdir. Şonda men soradym diýip Ibn Mesud radiyallahu anh, ya Resulallah, in adraktuhum keyfe af'alu? Şeýle bir adamlar görsem, ki sünnete ters, bidgat etýärler, men näme edeýin şonda diýdim diýýär. Pygamberimiz diýipdir, şu bir soramadamy şeýtdi. Tes'aluni ibn Ummi Abdin, menden soraýaňmy, keyfe tef'al? Men näme edeýin, menden soraýaňmy? Ibn Mesud, bu näme sorag diýdi diýýär. La ta'ata limen asalla diýdi diýýär. Her kim Hudaýa naferman bolsa, oň diýen etmeli diýen gürrüň ýok ahim diýipdir. Şu bir soramaly gürrüňmiş diýip, belli gürrüň ahim diýipdir. Şon barha barha şunu aýdypdyr-da, la ta'ata li mahluk fi ma'siyatil halik. Ýa başlyklaryň hakynda aýdypdyr. Serkargeriň bolsun, sapkaryň bolsun, adamyň bolsun, her kim bolsun, seň üstüňde, seň üstüňde gelip ýa, Imam Ahmed öz Musnedinden getiripdir. Men amarakum minhum bi ma'siyatillah, şolaň haýdan birden biri günäkärçilige buýursa, serkargerim da, adamym da bihi, başlygym da bi, pygamber fela tuti'hu diýen etmem diýdi. Diýen etmeliler şu taýda.